Ýan habarlardan belläp geçişmede ýaly Ukrainanyň harbylary orsýetçi separatistleriň ok atyşygy besletmek barada täze gelinen ylalaşygy bozmagynyň dowam edýändigini, emma munyň soňky günlerde gowşandygyny aýtdylar. Bu barada kärdeşim gödeliň berjek giňişlik maglumatyny bilelikde diňläliň. Ukrainanyň harbylary orsýetçi separatistleriň ok atyşygy besletmek barada täze gelinen ylalaşygy bozmagynyň dowam etdirýänligini hem munyň soňky günlerde gowşanlygyny aýtdylar. Ukrainanyň harbylarynyň medeniýet wekiliniň 25 fevralda aýtmagyna görä, separatistler geçen gece Popasyny owasyny oka tutupdyr we Mariupol şäheriniň golaýynda Ukrain goşunlarynyň pozisiýalaryny öz eline almaga synanşyklaryny dowam etdiripdir. 10 fevralda Fransiýanyň we Germaniýanyň liderleriniň araçylygynda gelinen ylalaşygy iki tarapynda ok atyşygy besletmegi we agyr ýaraglary söwüş liniýasyndan çekmegi talap edilýär. Emma Ukrainanyň harbylary gozgalaňçylaryň hüjümleri amala aşyrmagyny betedýänçe öz ýaraglaryny ýyda çekmekden ýüzberýärler. Harbylaryň medeniýet wekili Andrey Lysenko häzir ýaraglary ýyda çekmek barada görkezme bolmady. Sebäbi söwüşçiler Minsk ylalaşygynyň ilkinji talabyny ok atyşygy besletmek talabyny entek ýerine ýetirmediler diýdi. 24 fevralda separatistler agyr ýaraglaryny ýyda çekip başlandygyny habar berdiler. 25 fevralda separatistler bir näçe ýerde agyr top ýaraglaryny söwüş liniýasyndan ýyda çekip başlandygyny jurnalistlere görkezdiler. Emma Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň gödekçileri agyr ýaraglaryň ýyda çekilýänligini heniz tasdiklap bilmeýärler. Sebäbi taraplar ok atyşygy besletmek baradaky ylalaşygyň göze girmeginden öň näçe agyr ýarag ýerleşdirenligini tahkikleşdirmeýärler. Kiev ok atyşygy besletmek baradaky ylalaşygyň 15 fevralda göze girmeginden soň Debaltsev şäherini eýelen separatistleriň öz ýaraglaryny Mariupol şäheriniň golaýyna, hökümet güýçleriniň Donetsk regionunda öz gödekçiliginde saklaýan iň uly şäheriniň golaýyna çekmeginden howatyrlanýarlar. Gozgalaňçylaryň Mariupol şäheriniň golaýynda amala açylan hüjümleri separatistleriň şäheri ele salmagy we orsýetyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Ukrainadan bir kanun bölüp öz düzümine goşan Krim ýarymadasyna tarap giňişliklere gadam basmagy baradaky aladalanmalary artdyrdy. 25 fevralda Fransiýanyň daşary işler ministri Laurent Fabius eger separatistler Mariupol şäherine hüjüm etseler, orsýetyň Ýewropa bileşiginiň has köp sanksiýalaryna tezewar ediljakdygyny duýdurdy. On a dit clairement russe que s'il y avait une attaque des séparatistes Orsýetyň atyna edilýän basyşlara goşulyp Britaniýanyň premier ministri David Cameron hökümet goşunlaryny türgenleşdirmek üçin Ukraina harby wekillerini iýermegi wada berdi. Cameron Ukraina beriljek ýardamyň adamlaryň ölümine sebäp bolmaýan ýaraglary öz içine aljakdygyny aýtdy. Hema geljekde Ukraina ýarag iýerilmeginiň ähtimallygyny aradan aýyrmady. Moskwada Orsýetyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň gödekçilerini agyr ýaraglaryň söwüş liniýasyndan ýyda çekilýänligini tasdiklamaga çağırdy we Kiýewiň Donetsk hem Lugansk regionlarynyň aglawa bölegine gödekçilik edýän separatistlere has köp awtonomiýa bermelidigini aýtdy. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňiz. Habarlar gündeligi programmamyzy goňşy Owganystanda deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owganystanda ýaşaýan etniki türkmenleriň ýaşululary we komandirleri Islam döwleti atly topara garşy görüşmegiň strategiýasyny maslahat etmek üçin duşdylar. Azatlyk radiosynyň Kaullar habarçysy Şamerdan Gulumrady bu duşlukda görüň edilen meseleler barada maglumat almak üçin agdalýan maslahata gatnaşan Demirady Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň Göweldaş etrafynda Talibana garşy görüş alyp barýan türkmen ýaragly toparynyň komandiri Allaveren Karyadar bilen söhbetdeş boldy. Maslahat geçirip sonlar Türkmen wekilleri toplanıpdyr Owganystanda. Şu barada gurulma berseňiz. Awsat gözde geldi Türkmen hukümleri bilen oturdy. Talipden gepler istem talibinde mağazanın içinde bir söyledi hemen talibler diye yoksa ama Türkmenlerin soňky goşuyor. Şu iş ýaşaýan diýip söyledi Awsat'tan. Türkmen wekilleriniň Owganystanda toplanmanyň sebäbi näme? Men Türkmen wekilleri çağırdım söylenmem. Sen olay bu mantyky emniyet bolu talipden bazı yok. Türkmenleri ýaşaýan ýerden wekiller gatnaşdymy? Hemmesi men taýýa bu günde baradadan geldi wekiller. Jowzjanyň toýan wekillerini köpüki geldi. Şolda ta gaýkyndan geldi, hamyapdan geldi. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy Jowzjan welaýatynda Islam döwletiniň agzalarynyň hem tapylandygyny aýtdy. Gaýaýaklar mana şu meniň bu mantykam ýa-da ketimde köre albasy ona. Haýdar diýär.
Şu karadan bak vakt boyatına dövüşle. Karabayraklı bana çok köpten ben haytigi karabayraklı 70 motosikletini gördük. Karabayraklılar hem Türkmenler mi ya başka tayfaların var mı onun arasında? Lakin onun içinde Türkmenler tayfalarından görmedik. Bile uzaktan gördük, kıslamızın ötürmedik. Sonra ötecek oldu geldik attık. Sağındımızda 70 motosikletli varken Türkmen yaraklılarından hem İslam devletine azab olun var mı? Bazı şöyle gözüm bilemem gören yoksa hamiyat mantıkada 7 tane varken atlarından da işte sonra tabi yok ayaklı bol götüren 7 tane başkasından bilmedim ben. Hamiyaval Türkmenistan Araçaga yakın. Türkmenistan'a size göre kop abanmaz mı? Eğer o yerde İslam devletinin azaları baran olsa Hamiyav etrafına. Türkmenistan'a mene Hamiyat paylaşım bol. Şu çocuklar olacak. İnşallah ayaklar bu yanda koşa at ayaklar ösemen Türkmenistan diye kuma teklif edemen onun böyle ölünce gözete. Billahi 3 nefer Türkmen var. 3 nefer Türkmen birine Abdütaran diyor. Birine Amiyallar'la gördüm. Birine kullandığı kalkın. Billahi mesela şu Türkmenistan'ın atı oturmaya hem seyahat kolay içiyorum. Billahi şimdi arkadaşımdan 20 nefer yağlı oturuyorum 200 oldu. 200 oldu 600. Billahi şu kudretimin geçen yere ötedim yemene. Ötede kundu şuraya ötedemezim koymuyoruz. Başlayamadım. Gittiğim ben mantıkama geçmiyorum. Geçiren yığınağınız netice verdi mi? Türkmenler sizi kolladı mı? Himayet etti mi? Yakşı vardığına gitti bile kollamışız. Sen gayet et, sen tozman otursun bu kollamak. Ödedim okuyasazlar. Ýaşululary senden başlık filmi varsa bana koyunlar bana vardı böyle mesela kolladan içeri Türkmenler neden yıla gitti. Yani kovulma gitti ben bilen. Gepleşik taylap aratlığa getiren Saymerdan Ulmuradi. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar gündelik programmamyzy türkmensany deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Halkara güne geçiş boýunça Amnesty Internationlar guramasynyň adam hukuklary boýunça täze hasabatynda Türkmenistan ýeni iň yaramaz ýurtlarynyň hatarynda yerleşdirildi. Medbuat hakyndaky kanunyň we syýasy gatnaşygyň kämilleşdirilendigine garamazdan opozisiýa wekilleriniň, jurnalistleriň we adam hukuklaryny goraýjylaryň ýanylmagy dowam edýär diýilip täze hasabatda bellenýär. Bu barada kärdeşim Ýaşaýan Norwan has giňişäk maglumat berýär. Medbuat hakynda kanunyň we syýasy gatnaşygyň kämilleşdirilendigine garamazdan opozisiýa wekilleriniň, jurnalistleriň we adam hukuklaryny goraýjak tweetlerin häkimetler tarapyndan ýanylmagy dowam edýär diýip halkara güne geçiş guramasynyň täze hasabatynyň Türkmenistan bölüminiň başynda aýdylýar. Suutlaryň garaşsyzlygy çäklendirilen ol ýerde dolmanly şikayet proseduralary bolmady. Jenaýat işleri baradaky suutlarda aklanmalar seýrek. Garaşsyz şertlerde işlemäge synanşan aklawçylar işden kogulmak tawakkallygyny suraýar. Adam ýynalmagy we beýleki ýowuz daraşmalar giň ýaýran diýip hasabatda bellenilýär. Türkmenistan 2013-nji ýylyň sentýabrynda BMG'nyň Adam Hukuklary Geňeşiniň rekomendasiýalaryny, BMG'nyň ýürüýte proseduralary bilen hyzmatdaşlyk etmekligi kabul etdi. Emma muňa garamazdan häkimetler halkara gözegçileriniň ýurda gelmegini gazaply çäklendirdiler. Türkmenistan Amnesty Internationlar guramasynyň ýurda sapar etmek baradaky talaplaryna jogap bermedi. Şeýle de hasabatda Türkmenistanyň 2013-nji ýylyň dekabryna geçirilen ilkinji köp partiýaly saýlawlaryny Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň parlamentde ornalanyny, emma bu partiýanyň syýasy ýolbaşçylygy hakyky synaga salman prezident Berdimuhammedowa wefadarlygyny jar edenini gaýdylýar. Türkmenistan 2013-nji ýylyň ýanwaryna güýje giren täze kanunyny medbuat garaşsyzlygy ýörelgelerini gollaýanlygyny, döwletiň medbuat işlerine gatnaşmagynyň gadagan edilenligini jar etdi. Emma hakykatda halkara güne geçiş guramasynyň hasabatynyň aýdylmagyna görä, senzura giň ýaýran we gazetlere howanlarlyk edýän ministerlikler prezidente hasabat berýär. Medbuat hakynda täze kanun esasynda ýylyň aýagyna senli hiç bir hakyky garaşsyz medbuat serişde hasabalynmady. Adamlar iş ýüzünde daşary ýurt neşirlerine abuna ýazylmakdan mahrum. İnternet bolsa gözegçilik aslynda we çäklendirilen diýip hasabatda bellenilýär. Hasabatyň bileleşik adatlygy baradaky bölüminde hökümetiň jemgyýetçilik bileleşikleriniň işine gatnaşmagynyň dowam edenligi bellenilýär.
Prezidentin 2013-nji ýylyň ýanwaryna gol çeken karary esasynda daşary ýurt grantlarynyň hasaba alynmagy we hökümet tarapyndan tasdiklenmegi talap edilýär. Siyasi bilinýän işçiligi maliýeleşdirmek we hasaba alynmadyk bileşige agda bolmak gadagan edilýär. Cemgyetçilik birleşikleri hakkında ma ýaýynyna güýje giren kanun bileşiklere döwlet gatnaşmasyny gadagan edýär, emma olara resmi gözlegçilik edilmegine köp derejede ygtyýar berilýär. Birleşikler hasaba alyş proseduralary çyşyrmalygyna galýar. Türkmenistanda açyk garaşy ýagdaýda adam hukuklary, sosial ýa syýasy gözlegçilik iş bilen meşgullanýan guramy ýok diýip hasabatda aýdylýar. Howpsuzlyk güýçleriniň jenaýatda guman edilýän adamlar gynaýşy we olara ýoguz daraýşy barada anamdar maglumatlar gelip boguşýar diýip hasabatda guman edilýänleriň jynsy organlaryny atagdy bilen çekmek, olary elektrik toguny tutmak, oturguç aýaklary we suwly plastik kaplar bilen urmak ýaly usullaryň ulanylýanlygy aýdylýar. Şeýle-de tutsaglaryň maşgala agdalaryna haýbat atylýanlygy, benneleri bir-birini zorlamaga mejbur edýänlikleri aýdylýar. Yanvar ayını gellik Kariyev, onun ayalı 12 yaşlı yegeni daşary ýurda medisina bejergisini almaga gitjek bolanyny howpsuzlyk ofisiýerler tarapyndan tutsak edildi. Olar soraga çekildi we ýoguz daraşmasy bar boldy. Şikaýet etmejekdikleri barada dilhaty bermäge mejbur edildi diýip hasabatda aýdylýar. Şeýle-de hasabatda aktivist Mansur Mingelowň türmede 19-njy maýdan 8-nji ýylyna çenli aşlyk edenligi aýdylýar. Hasabatda tasdiklenmegine görä Mingelow 2012-nji ýylda baradaky etniki adlygynyň gynalşy barada maglumat toplap, baş prokuratura we daşary ýurt diplomatlaryna bereninden soň adalatsyz sud prosesinde 22 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilipdir. Halkara Günüň guramasının täze hasabatyny öňkü prezident Sapar Muratniýazowyň janyny kasýajy finansygy diýilýän iş bilen barlykda uzak möhletli türmäge basylyp şu wagtda senli ykballar näberlik alýan adamlar hem ýatlanylýar. Aýdylmagyna görä, ol benileriň garyndaşlary öz howsarlarynyň ykbaly barada 10 ýyldan ograk wagt ber hiç bir resmi habar alyp bilmeýärler. Kardeşim ýaşaýan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, agdalyan guramanyň adam hukuklary boýunça ýerden hasabatyny Türkmenistanyň ýeni iň ýaramaz ýurtlaryň hatyryna bellenmegine siz nähili araýarsyňyz. Bu baradaky garaýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresinde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de biz bu barada pikir araýşlaryny bilmek üçin şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuwçylaryndan Amnesty Internationlar guramasynyň hasabatynyň Türkmenistan baradaky netijelerini siz nähili araýarsyňyz diýip soradyk. Häzir okuwçylarymyzyň bu soraga galyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta jerenatly okuyjymyz pikirimi aýtsam hiç gen galmadym. Biz töweleme 23 ýyldan bäri öz birinjilik ornymyzy gorap gelýäs. Ýurtda bu ýagdaý dowam etse, bu orny hiç kime bermeriz. Amnesty elinden geleni etsin diýip öz tesirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda goşulmaga çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümne Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Amnesty International guramasynyň hasabatyna Türkmenistanda adam gynalmagy we beýleki ýowuz daraşmalar giň ýaýran diýip bellenýär. Azatlyk radiosu bu maglumatdan soň türkmen türmelerindäki ýagdaýlar bilen gyzyklanyp, Türkmenistanyň türmelerini bolan we häzirki wagt Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Bayhanow bilen söhbetdeş boldy. Ol kardeşim ýaşaýan Norwan bilen söhbetdeşliginde türkmen türmelerinde tutsaglary ýowuz daralýandygyny aýdýar. Ak Muhammed, siz Türkmen türmesinde bolan adam hükmünü öz göründe atlaňyz esasında gurrun verip biljekmiş. Adam gynama meselesi, adama ýoguz daraşma meselesi Türkmen türmelerinde nähili ýagdaýda? Türkmen türmelerinde adamy ilki bir kanun güýç organlary tutandan başlap ýoguz darýalar, tutsaglary, oňyntak günäsi barmy, ol adam bu näsi ýokmy? Şu birinji günden başlap gurup başlaýarlar adamy. Tutulyň şu mesele boýunça, şu mesele boýunça günäň boýnuny alaýmalken. İlki goýulýan, olaň öňüne goýan meselesi şol adam tutanlaryna. Soňra ýanky adama günäň ýonka başlaýarlar. Günäň ýonka başlaýarlar, safarmatny ýandyk ýolunda erbet rejim bolup bir näçe adamlar şeýat tutsag boldy. Adamlar gaterwet gynadýar. Şolaň içinde öldürmem adam. Watal üstüne amon getirip, ol sen oğlum ýygonadym ýa ýapypdyrmedem jegan çek oturýarsyň. Onuň şu jegan çek oturýarmeli, onu ağır verip üstüne adam getirip, seni gurdurup, senin barlatyňy barlat elinden infonky ýaňa çenni alyp
seni hiç bir geyimsiz gecimsiz kışın soğukluğuna garamazdan koyup soňam çıkarıp urýarlar adamlary. Ak Muhammed, indi şu ilki tutanlaryna, uranlaryna şu günäňi boyun aldyrmak üçin urýarlar. Muň sebäbi näme? Şu ilk urulmagyny. İlki tutanlaryna urmaklarynyň sebäbi ol adamy psikologik jenjek bolýarlar da ýykjak bolýarlar. Şol ýerleri bir güne tutanlaryndan soň, basanlaryndan soň şol adamy urup şoňy howp astynda şol hiç etmedik zadyny boyun aldyrjak bolup edýärler, şeýle urýarlar. Ak Muhammed, indi şu ýyl berilen, ýyl kesilen adamlar urmalarynyň sebäbi näme onda? Ýyl kesilen adamlaryň urmalarynyň sebäbi o saparmaýatmaýar döwründe meselen diýeli, Bayhan hun familiýasy tutulýan bolsa, şuň akşam Adatlyk radiosunda diýeli, şo güýjäň öňünde türmen başlyklarynyň habary ýok. Bu nimenin ýazyň görkezmesi boýunça türme şeredýän tutulary seredýän sallatlaryň komandirleriň üstüne bilen nirde gelipdiren bolsa syýasy tapagy doktoryny tutup karçara başlaýardylar. Awa işeýdiň satayda urýardylar. Dijelerine açıp dijegeden soň açmak bolan o ahyryna o kartır diýilýän ýer. Ol türme bolýar, ýapypdyrmy. Ol açylmaýar, aşam saat 7-den ertesi saat 7-äçeni, 6-äçeni. Şonda da açyp şol saparmat nämemiş, bul oglan geçipdir şu adamlaryň ady familiýa tutulýar. Şolary başarypda gyrklanýarlar, şolary urmaly, gençmeli, ýip şomany bilen şol pikir ýeniden dowam edip gelýär şeýdem adamlar urup gynýarlar Türkmenistanyň türmeleriniň içinde. Esasy ýaplaryň biri şol. Inna Ak Muhammed, şu tutsoglaryň garnaşlaryna hem haýwat atylýanyny aýdylýar. Şu aýdylýan zadyň jany barmy? Şu tutsoglaryň garnaşlaryna hem azar berilýärmi Türkmenistanda? Türkmenistanyň syýasy tutsog diýip tutulan adamlaryň diňe bir o haýwat atylmakda ilki bilen ony işleýän ýerinden boşa diýerler işini. Koň çağalary nirde okuýar, nirde işleýär, baryny iýdarlap, kendisini bir hasaba alyp hiç gerek ýurtdan daşa çykmak dadagan näçe ýyllap, 5 ýyllap, 10 ýyllap adamlary hem işsiz hem ýurtdan çykarman saklaýarlar. Bular bir zulumyň bir görnüşi. Ol adamlar içeri nirak barda işe alynýarlar. Awa şeýdem gynanç ýagdaýda özüne bolar bolmaz iş tapyp öýran üçin adamlar şeýdi pelak bolýar. Ana olan bir gynamaň bir görnüşi. Urma kökmenä ol zati erwetde olury ýerlerin maşgalany, goýa maşgalan çağalaryna çenni soň iýjek çerewne çenni täzir edýärler. Şo siýasatlar bilen şeýdi. Ak Muhammed Bayhan, gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bol. Kärdirişim Ýowşan Anorwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, türkmen türmelerindäki ýagdaýlar barada siz näme bilýärsiňiz? Bu barada gören eşidenleriňizi, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, Adatyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýydarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Adat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Adatyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Adat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň öz sözü bilen aýdylanyny diňe bir aşawadyň özüne açylyp ulanylmaýan 37 sany desga bar. Olaryň arasynda mektepler, çağlar, baglary, saglyk merkezleri, medeniýet öýleri we o adamlar üçin derur bolan beýleki binalar bar. Şol bir wagtda paýtagtda gurulyp ençeme wagtlap ulanylman duran ýaşaýyş jaýlary hem az däl. Kärdeşim gözel şeýle jaýlaryň ýagdaýy bilen gyzyklanyp aşawatly grajdan aktivisti, kär oňçy inžener Nurberdi Nurmehmedow bilen söhbetdeşýärler. Nurberdi, häzirki wagtda Aşgabatda ulanylşy berilen emma boş duran binalaryň arasynda ýaşaýyş jaýlaryň hem ençemeti bar. Şeýle jaýlary esasän haýsy göçelerde görmek mümkin. Şeýle jaýlary öňkü Moskva prospekti diýen köçede görmek bolýar, 10 ketar jaýlardan soňalykty bar. Onun köni Podvoz köçesiniň uğruna bar. Katos köçesiniň uğruna täze salynan jaý barna Ýamon gurlanyny epesli wagt geçipdi. Ýöne şu wagt inni göçürüp başlanýar diýen şotak. Ýöne şuňa alaky adamlar göçürilmän saklanýan jaýlar Aşgabatyň içinde
örenken. Jaýlar şu wagt esasan firmalar tarapyndan gurulýar. Olar şol firmalar işlerini gutaran soňlarym şol jaýlary egerde şäheriň içinde bolsa, şäher häkimliginiň balansyna taşdyrmaly. Şäher häkimligi şonu kabul etmeli. Soň şol jaýlary adamlar göçürip başlandy. Norýerdagy şol jaýlar döwletiň hatabyna gurulýarmy ýa hususy guruluşyk firmalaryň hatabyna gurulýar? Egerde şol jaýlar, sosial jaýlar bolmasa, olar esasan ipotekaň hatabyna gurulýar. Ýön sosial jaýlar döwletiň hatabyna gurulýar. Sosial jaýlaryň boş durýarmy? Ho, kän watlap boş durýar. Ne sosial jaýlar diýip alta boljak şu 7-nji mikroraýonyna gurulan jaýlar, olar esasan arkaş guruluşyk tarapyndan gurulýar, olar elita jaýlar hatap edilen ok. Onsoň iki etaj kotej jaýlar gurulýar, esasan çoğunludy. Olaram şoňa sosial jaýlaryň hatabyna girýär, emma sosial jaýlar diýsem ýanky jaýlaryň bahasy uly, emma elita jaýlar bilen deňeşdirende her adam bolsa berýär. Indi döwletiň hatabyna gurulan jaýlaryň boş durmagyna näme sebäp bolýar? O tapawut ýok, döwletiň hatabynymy ýa-da elita jaýlarymy. Olaryň boş durmagyna esasana käýerde ýöne, hemmesdälen käýerde adamlaryň wagty bilen pulun töläp bilmezligi, ikinji bir esas sebebi korrupsiýa şoňa sebäp bolýar. Sebebi kabul edýän tarap guruluşyk firmasynyň jaý tapşyryp almaly puly esatyna täze guruluşga başlamalygyny bilýär. Şonu wagtynda başlamasa ol targydynyň itjegini bilýär, onuň üstesine bankrot galjagyny bilýär. Şoň üçin şol kabul ediş prosesi ören köpeşekdirilýär. Şol döwürde de guruluşyk firmasy öz salan jaýyny seretmeli, o taýda tapylan kemçilikleri düzeltmeli. Şol 1 ýyla 2 ýyly gidýän wagtlary bar. Şol döwürde guruluşyk firmalarynyň bankrot galýan wagtlary örenken bolýar. Döwlet tarapyndan gurulýan sosial jaýlar ilaty muht berilýär, şeýlemi? Ýok, muht berilen ok. Ol jaýlary ýykylan adamlara berilýär şolar. Egerde ýykylan jaýlarynyň tutýan meýdany esasyny hataplaşyp geçirilýär. Artyk düşýän meýdany jaýalan adamlar tölemeli bolýarlar. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediniz. Hormatly dinleyijiler, söhbetdeşlikde gurrun edilýän ýaşaýyş jaýlary barada Azatlyk radiosu ýörite fotoseri hem çap etdi. Fotoseriýa tomoş etmek isleseňiz size azathabar.com web sahypamyzda garaşýas. Web sahypamyzy Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk radiosu Türkmenistanda soňky ýyllarda gurulýan iň gymmat deshalaryň has taýygy guruluşyny milliardlarça Amerikan dollary sarp edilýän deshalar barada maglumat berýän ýörite infografik taýýarlady. Infografigi hem tomoş etmek isleseňiz size azathabar.com web sahypamyzda çarýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan ojok.org arkaly hem girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi programmamyzda geçirip oturýasy. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.